Gerçekten ama ya Geçdi Türkmen otan gürrüňler. Türkmenler üçin de işlemez. Genel olarak erkekler şonakan bolupdy. Toba etdim ey prenses erkek bolan. Kanakan ahyr zamana geldi da tobalar etdim estağfirullah. Hatunlar erkek tek hemme işler edediler. Pul tapadılar, ne bileyim beçelere karıdılar. Karakterleri daha krepki. Ama erkeklerden nabarut bolup başlapdy. Hemmeňizler üstüňizlere alyn onlary. Zapis edip soň ana Dursoltan erkeklere gepledi dep linç etmeňler ýene meni. Dogry zada dogry nime. Ana şu transformer bolup başladylar da. Ana o şagal zat etdi ya baydagy basandan soň tipi nime dep alyp çykdy aly. Nime dedi haly? Ay şu baýdak dedi. Adamyň Baýdak dedi halky Ha. Etdim. Şony diýip manipulýasiýa edenden soň men her hili alyp çykan. Ben artık hiç serioza çıkan anime edemem. Anime internette, hemen internette geri akıl.